Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir musulman doğulmuş soraptır. İşin onmaq üçün ya da maşin pozulsa ya Davud peygamber medet diysen ya oku üçün Necep baba dile geçsen şirk bolýar mı dip soraptır. Elkülen aytmaladymyz musulman doğunlar medet diýmek näme? Medet musulmanlar Arapça söz kömek yardım diýmek. Yani medet plan pir, medet plan peygamber diyen kişi plan peygamber yardım et, plan pir yardım et diýdigi bolýar. Yani olardan dile edip olara yalvardygy bolýar. Kur'an ve sünnete göre doğru İslam akidesine, inancına göre ötüp geçen peygamberlerden, evliyalardan yardım kömek dilep oları kömege çağırmak yalnız hesaplanıyor. Bu musulmanlar bu hareket bizden ön yaşap geçen ümmetlerin doğru yoldan azmağına sebep bolan mesele. Buna diliye peygamberler ve evliyalar hakkında öte geçmek değil. Misal üçün şuun kugunna bu hareketi giyinden ediyen kişiler Hristiyanlar, pravoslav Hristiyanlar. Onların öz inançlarına göre Orslar misal üçün Ors pravoslavlar svitoy diye yani mukaddes adam. Bizim dilimizde ise veli adam deyip bundan yani kişileri var. O çağan bolmasa yalvarlayan bir veli var. Rızkın açılmak için, bereket için, iş için, kıyız için, ära çıkan için her zadın öz onlara göre sığınırlayan pirleri ve velileri var. Malba usubeti ihtiyalar. Bu arada giyin işleyin maglumat gerek olsa özünüz yazın internette gözlen öz ağızlarından dinlen. Olar diye biz olara yalvarıyaz, olardan dileyaz diye, kavir göndüleye, kavir bize dilep beriya diye, o Allah'dan dilep beriyalar deyip aydiyalar. Onların ikonu deyip ne suratlarını çekiyorlar, şekillerini asıyorlar, o öylerine, kiliselerine asıyorlar. O şey deyip ne ölülerden medet dilep, yolları yardıma çağırıyorlar. Şuun kuvunna Hristiyanın ediyen işi bul. İnne özüne musulman deyip oranın içinde musulmanlar onlar bu hareketi kim ediyor? Şii'lerde giyinden yayran. Şii'ler Ehl-i Beyt'e yalvarıyasıya. Medet ya Ali, medet ya Hüseyin, medet ya Hasan deyip Ehl-i Beyt'e ve Ehl-i Beyt'ten bu imamlara yalvarıyorlar. Hatta bunların içinde kafirler açık aydiya. Gönü Allah yalvarıp durmalılarla esas şulardan yardım dilemeli. Bizim aramızda yani özüne sünni, ehl-i sünnet deyip oranın içinde bu düşünceni kim eylediyor? Kafir bid'atçı toparlar eylediyor. Bunlar özlerine sufi diyorlar, tarikatçı diyorlar, nakşibendi diyor, seyfi diyor, yayını bir zat diyor. Bunların düşüncelerine bu giyinden yayılan mesele. Ölüden yardım dilemek bunlarda esasi meselelerden biri. Hatta nakşibendi tarikatının Halidi koluna kitabına, piri kitabına yazıptır. Hem işe diye sohbı öz pirinden hem işe yardım dilek gezmeli. Yorap börkada yardım dilemeli. Pirlerin kitabına yazıyan zadı. Şimdi bir unsörün sade adamın yanına bulur gönü biz peygamberlerden, pirlerden yardım dileyasip gönü aytmayalar. Şuna Allah'ın ayman. Biz vesile tutuyas, ay diyas, bey diyas deyip şeydi başka gurrunlar bilen aylap dolap gönü aytmayalar. Hatta şulardan biri bilen ben gurrundaşlığım bollu. Bid'atçılığın biri bilen nesihat edilip çağırdık, kuruluştuk. Sonra diye yok diye men niye ölülen yardım dilemeyen niye ölülen bir yardım dilep borum. Bu yanlış zat diye. Bir hakkı için niyaz, hormat için niyaz, neyme diyesi başka yana savuya. Ondan ben pirlerin kitabını çıkarıp verdim. Yani sizin piriniz kitabına yazık dur. Hatta bir batıl hikayet getiriptir. Tarihda kalsanız ölülerden yardım dilen diyen yardım dilen diyen batıl bir hikayeti getirip kitabına koyuptur. Yani pirin diye dedim, ölülen dilemel diye dedim, durdu. Ay pirim diyen olsa onunla doğrudur dedi. Yani bir minut ön yanlış diye oturan zadını piri diye deyip doğru diye. Yani bunlar musulmanlar onlar şey deyip gönü aytmayalar kafirleri. Havasliyetinde bunun düşüncelerini giyinden yayılan zat ölüyünü kömege çağırmak, yalvarmak, yetişever ya pirim demek, onlara uzaktan kıygırmak bunun içine giyinden yayılan zat. Ve bizim yaşayan yerlerimizde Türkiye'de, Türkmen Sahra'da, Türkmenistan'da Türkiye Cumhuriyetlerinin içinde şu düşüncenin esası yayır ediyen bid'atçı sufi tarikatçılar. Çünkü onlarda bu esası zat olur. Ölüleri yardıma çağırmak. Çünkü ünsverin biz gön çağıramız yok, gön yardım dileyemiz yok diye Allah'dan dileyez diye sonundan gepi oynap, aylap başka tarafa soğup sonundan
kitaplarına da var, pirlerine de var, ama ölülerden yardım dilemeli deyip aydiyalar, pirlerden, peygamberlerden. Didik musulmanlar onlar, İslam'da bu hareket, yani ötüp geçen peygamberlerden, evliyalardan yardım, kömek dilep, onları kömeke çağırmak, ulu şirk hesaplanıyor. Şirkin iki görünüşü var, ulusu var, keçisi var. Ve kim şeydip uzaktan, dünyadan öten pirleri, evliyaları, peygamberleri medet deyip kömeke çağırsa, ölüp gidenlerin ruhunu yardıma çağırsa, Allah şirk koştuğu oluyor. Ne için şirk koştuğu oluyor musulmanlar onlar? Çünkü ötüp geçen peygamberlerden, evliyalardan medet yardım dileyen kişi, öz İslam ya da İslamen, bilip ya da bilmeyen oları Allah Teala denediği oluyor ve Allah Teala'nın kâfir sıfatını oları yönkediği oluyor ve oları ibadet ettiği oluyor. Bir diyeyim mümkün ne şol yankı yanlışlar edip görünüyor, men ona Allah'ın sıfatını yönkemeyen, men ona ibadet etmeyen diyeyim mümkün. Şu zatları eşitip. Açıklap aysak, olara ibadet ettiği oluyor. Çünkü musulmanlar dua dilek etmek ibadettir. Namazına hilek ibadet bolsa dua dilek hem ibadet. Bir sade musulmana da deysen namaz ibadet mi deysen hava diye. Allah'dan başkası için namazı kılsan bolýar, bolmaya deyip aydiýar. Dua dilek hem şeýle elin açsan, ya Rabbi rızkım beray, giň rızk berayda, peýdal rızk berayda, ilim berayda, saglyk sıhhat berayda deyip Allah ýalbarýan, şol hereketin öz ibadet. Hasan de sen şu hareketi ya pir medet, ya Osman, ya plan pircan, ya plan işancan, plan ağa işancan, para uyucan yalvarsan, şu dua dilek ibadetini şol kişilere ettiğin bolýar. Şonun ibadeti bolýar. Hukman ol meni yarattı, rızkım verdi, menen Hudaý diýen diýmeli diýen şerti yok. Kafir diýär de biz olara Hudaý diýmeýäs diýär. Mekke müşriklerim öz butlaryna biz yaratıcı diýmendir, biz yarattı diýmendir, bular yaratıcı diýmendir. Kâfir bid'atçılar halkı şeydi vallahi da. Yo biz olara biz yarattı diýmeýäs diye. Münsürün Mekke müşrikleri Kâbe'ndaşın 360 tane butlarını dolduran Mekke müşrikleri şol öz butlarını bular biz yarattı diýmeýän eken. Bular biz yaratıcı Hudaý diýmeýän eken. Yaratıcı kim diýsen Allah diýär. Öldürýän diýilýän kim diýsen ol Mekke müşrikleri Allah diýär. Rızkym berýär diýsen Allah diýär. Ama bu butlaryňyz näme diýsen bular araçylar diýär. Demek näme eken? Dua dilek Allah Teala'dan gaýrysyndan dilep, Allah Teala'nın elinde bolan zatlar şolardan dileýän ki şolara ibadet etdigi bolýar. Dua dilen ibadet tıgnan musulmanlar hut Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öýde bize habar berýär. Tirmizi'de, Ebu Davud'da gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Ed-dua huvel ibade" diye. Dua dilek ibadettir diye. Hut Peygamberimizin öýde aýdy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sözünün üstüne söz aýdyp bilýär adam barmy? "Ed-dua huvel ibade." Dua dilek ibadettir diye. Ve iyi diýenden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala şol ayetini okuýar. Mü'min surasının 60. ayeti. "Ve qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Rabbunuz aýtdy, menden dilek edin, dileklerinizi kabul edeyim diye. Yani Allah Teala diýmendir peygamberlerimden medet dilen, weli gullarymdan, takwa gullarymdan medet dilen diýmendir, menden dilen diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme aýtdy? Dua dilek ibadettir. Diýenim şol aýaty oku. Demek musulman doganlar Allah Teala'dan dilemeli zadyny. Ýanky ala peygamberlerden, awliyalardan dilep uzaktan olara seslenip medet ýetişeweri, adama ýetişeweri, halasda wer darda gallym diýen kişi dua dilek ibadetini Allah Teala'dan dilemeli zadyny, Allah Teala yüzlenmeli ýerine, olara yüzlenýänlik üçin olara ibadet etdigi, Allah Teala etmeli ibadetden bir zat olara sarp etdigi bolýar we şol hereket şolaryň ibadeti bolýar. Diýdik Allah Teala'nın kâfir sıfatlaryny olara ýönkediği bolýar diýdik. Misal üçin ey Davud peygamber medet diýsen, ey Aýşanjan medet diýsen, şoň arkasynda bir many ýatyr-da sen diýen duran ýeriňden maşynyň podalyp duran ýalbarýan ey Davud peygamber ýetişewer medet diýen, kömek diýen. Ýöne bir sözden ibaret däl. Şoň arkasynda bir many ýatyr. Näme ol? Diýmek şol kişi seni eşidýär, ya Davud peygamber ya başga pirler. Ya senden başga ýollar arkaly habarly bolýar. Şu many ýatyr. Bolmasa näme üçin sen oňa ýalbarýan? Näçe medet dilen ya eşitmeli seni, ya senden habarly bolmaly, ya şu taýda ruhy bolmaly, şu manylar ýatyr. 2.
Senin ondan soran kömegini sana bermäge kadir bolmaly. Yani maşynyň bozulyp dur, "Ey Dawud peýgamber ýetişdi, ýa medet diýen." Yani demek Dawud peýgamber berzah alaminden senden habarly bolmaly, ýa sen eşitmeli. Ondan soň eşitenden soň maşynyň düzelmegine sana näme etmeli? Kömekçi bolmaly, kadir bolmaly. Üçüncü, eger bu hareket dogry diýsek, senin oňa medet diýip ýalwaryp durşuň ýaly, şol wagtyň özünde dünýäň durly ýerinde oňa başga kişilere ýalwaryp duran bolmagy mümkin. Hemmesini eşidýärmi? Indi sorak şol. Hemmesini eşidýärmi? Ýa hemmesinden habarlymy? Ýa-da hemmesini birden diňläp, olara kömek edip bilýärmi? Eger bu hareket dogry diýsek, musulmanlar durly dille insanlaryň oňa ýalwaryp duran bolmagy mümkin bolýar. Olaryň hemmesiniň diline düşünýärmi? Ene musulmanlar şu saýdan şu hareketin batyllygy ýüze çykýar. Eşidýär diýsen, eşidýänliginiň delili ýok. Habarly diýsen, habarlydygynyň delili ýok. Bize kömek etme kadir güýji ýetýär şoň diýsen, oň delili ýok. Kur'an we sünnetden. Hemmesiniň diline düşünýär diýsen, oň delili ýok. Tal üçin ahirede değişli, o dünýäde değişli bir zat diýjek bolsaň, delil gerek, öz kelläňden gurlap bolmaýar. Çünkü biz bu dünyadaki zatları öz tecrübemizden bilýän zatlarymyz, bu dünyadaki zatlarymyz öz tecrübemizden aýdyp bilýäs, öz pikirimizden aýdyp bilýäs. Kelläňi çykaryp pençeräňden gygyrsaň, goňşuň meni eşidýär diýip bilýän. Uzakdaky elin galgasyň meni görýär diýip bilýän. Emma eýem o dünýä geçen, berzah alamyna, ruhlar alamyna gezip buran Peygamberler bolsun, weliler bolsun, ol kişilere bir zat bärden ýükläp oturýarsyň sen. Maňa ýetişýär zat diýip olara öz ýanyndan wezipe biçip oturýarsyň. Nirden bilýän näme işläp borandy? Habarlydygyny nirden bilýän? Sana ýetişýändigini nirden bilýän? Kömek etjegini nirden bilýän? Şunu bilmek üçin delil gerek. Gaýb alamine değişli bir de gurulacak bolsaň, ya Kur'an-ı Kerimden ayet bolmaly, ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in aýdyn zady bolmaly. Ýoksa bizim öz kellämizden, tejribemizden o dünýäde näme bolup borandy biz bilip bilmeýäs. Biz öz inancymyzda bilýäs ki, ölen insanlar, peygamberler, awliyalar näme berzah alamynda. Hem nimet içinde. Emma näme iman etmediklerim näme azap içinde diýip bilýäs. Ondan artık zat gurulacak bolsak, olar oň ýanyna nimet içinde gezip örkä diýirlere de kömek edýär, diýirlerem diňleýär, olaňam derdine ýardamçy bolýar diýjek bolsak delil gerek. Mysal üçin men diýip bilýän, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme biz bu dünýäde salawat aýtsak, Peygamberimiz habarly bolýar. %100 habarly bolýar. Diýip bilýän. Nirden, nädip diýip bilýän? Çünki hut Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in özi aýtdy. Allah Taala'nın yer ýüzünde gezip duran perişteler bardyr. Maňa salawat aýtsaňyz, siziň salawatyňyz sizden näme eşitip maňa ýetirerler diýdi. Ünsürüň Peygamberimiz men eşidýän, men habarly bolaryn, siz salawat aýtsaňyz siziň ýanyňyzda men bardyryn diýmedi. Emma näme diýdi? Perişteler, gezip duran perişteler eşitip maňa ýetirerler diýdi. Siziň nämeňizde salawatyňyzy. Ha şunu biz diýip bilýäs. Şoňa meňdeş ahirede değişli bir zat diýjek bolsak, delil bilen aýtmaly, öz ýanyndan diýip bolmaýar. Emma şu diýen zatlarymyň hiç biriniň delili ýok. Eşidýänliginiň, kadyrdygynyň, kömek etjekdiginiň, hemme dillere düşünýänliginiň delili ýok. Ene musulmanlar şu ýerde de olary Allah deňedigi bolýar. Olara ýalbarýan kişiler, ol kişileri, yani peygamberlerden we uliýalar medet dileýän kişiler olara Allah deňedigi bolýar. Çünki Allah Teala hemme bennelerini haýsy dillerde doga etselerem dillerine düşünüp hemmesini şol salymda eşitip hemmesinden birden habarly bolup durandyr. O hemmesiniň islam zadyny şol salymyň özüne bermäge kadyrdyr. Şu sıfatlar ýeketek Allah Taala'nın sıfaty. Sen nirde dileýärseňem eşitip duran, haýsy dille dileseňem seni düşünüp duran. Näçe gullary, milyon, milliard hemmesi birden dilese-de, hemmesiniň diline düşünüp, hemmesiniň dilegini birden kabul etmeklige, birden habarly bolup, hemmesine ýetişmekle kadir bolan bir Allah Taala. Bu Allah'ın sıfaty. Onu getirip sen peýgambere oňa muňa ýönkeseň, ýanky alaka zatlar diýseň, ýerinden näşe manylar çykýar. Şoň üçin hem Allah Taala deňedigi bolýar. Şonuň üçin musulmanlar İmam Zahabi Ulugunalar adly kitabynda kişini dinden çykarýan uly şirki düşündürenler şeýle diýär. El-kebiratul ula, eş-şirku billah, fe ekberul kebairi eş-şirku billahi ta'ala ve huve nev'an.
ulu günahların en ulusu diye Allah Teala şirk koşmaktır ve ol hem iki görünüştür diye. Yani ulu şirk ve küçük şirk. Ahaduhuma en yec'ale lillahi nidden ve ya'budu gayrahu min hacerin ev şecerin ev şemsin ev kamerin ev nebi ev şeyh ev necm ev melek ve gayri zalik. Diye ki ulu şirk hem şudur diye Allah'dan gayrı özüne bir mengzeş ya Allah'a mengzeş edip bir zatlara itikad ediyen, özüne bir zatları şerik tutunayan, özüne yalvarılayan, sığınılayan, darda kalsan yalvarılayan kişiler ediniyan özüne. Misal üçün darda kalsan maşinin pozulsa sığınılayan kişi näme diyen? Davud peygamber. Okuwa ýerjek bolsam Necep baba diyen. Bagtyň açyljak bolsa plan pir diyen. Allah'dan gayrı özüne sığınılayan bir zatlar ediniyan. Ve ya'budu gayrahu, Allah'dan başkasına ibadet ediyen. Daşa, ağaca, şems, kamer, güne, aya, ev nebi ya peygambere diye. Dikkat edin, ev şeyh, ya bir şeyhe, pire, veliye, ev necim, ev melek, ya yıldızda, ya perişte ve gayrı zalik, ya da başka zatları. Yani demek, şirk koşyanlardan daş olsun, ağaç olsun, peygamber olsun, perişte olsun, näme bolsa bolsun tapahudy yok. Ahir şu Allah Teala üçün etmeli işin şolara etsen, ya da Allah'ın sıfatını olara yönkösen, şolara vadet ettiğin, şolara Allah şirk koştuğun bolya. O diye devam ediyor İmam Zahabi ve hâzâ huve şirkul ekber ellezî zekerahullahu azze ve cel. Bu da Allah Teala'nın Kur'an'ına aydıp geçen ulu şirki şullur diye. قال الله تعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Allah Teala aytti diye. Kim Allah Teala şirk koşsa Allah Teala onu hiç bağışlamaz, asla bağışlamaz. Ve yaghfiru ma dun zalika limen yasha. Ondan kalan günahları islanına bağışlar diye. Yani bir kişi şirk koşup tövbe etmen ölse, ol kişini Allah Teala bağışlamar diye. Ama imanlı bolup, tevhidli bolup ölse, başka günahlar bolsa, Allah islese ona ama azap veriyor. İslese de onu bağışlaya. Ve kâle Teala, yine Allah Teala aytti diye, enne şirke le zulmun azim, şirk diye engul zulümdür, engul günahdır. Ve kâle Teala, yine Allah Teala aytti diye, innehu men yüşrik billah, fakat harramallahu aleyhil cenne ve me'vahun nar. Vel ayat fi zâlike kethîre. Ve aytti diye, kim Allah Teala şirk koşsa, Allah Teala ona cenneti haram edenler, yeri ottur, cehennemdir diye. Yani şirk koşup tövbe etmen ölen adamlara cennet haram, olan yeri cehennemi. Yani Müslümanlar, ey plan pir, peygamber deyip oları kömege çağırayan kişi Allah için etmeli ibadetini mahluk için etmek bilen ya da Allah'a mahsus sıfatı mahluğa yönkömek bilen yaradılan zatlar Allah denedigi oluyor. Ve kim şey deyip Allah'a şirk getirse, imanı puç olup dinden çıkya, müşrik oluyor, yani Allah'a şirk koşan kişi oluyor. Eğer tövbe etmen ölse, cehennemi oluyor. Ha bir demek mümkün, bilmen eden bolsam näme? Ya yankı bidgatçılara ağlanıp eden bolsa näme? Ayet pa hadis pa deyip ağlayalar da, özlerçe düşünürüp. Eğer Müslümanlar bilmen eden bolsa, ya bir bidgatçı mollan ahunun, bidgatçı ahunun biri ölüden kömek dilemek vesile bolya ayet ba hadis ba deyip ayet ve hadis öz kellesine göre düşünürüp şeysen bolya deyip ağdaştıran bolsa onunla şoňa ağlanan kişi kellesi bulaşıp şoňa ağlanan kişi eden amali şirk bolya. Amali yine şirk ütkeyen zat yok. Emma bilmen eden için özü müşrik bolmaya. Emma haçanna eden işinin şirkligini özüne yetirilenden sonra yine şol adını devam etse Müslümanlar onda müşrik bolýar. Şol sebepli kim bilmän ya da şoňa meňdeş zatlary dogry diýip ýören bidgatçy ahun molla allanyp şu hil zatlar eden bolsa wagt ýetirmän derrew tövbe etmeliler. Ve soranda gormaz işim oňmasa ya bolmasa işin uğruna bolmak üçin diye işin uğruna bolmagyny islesek Müslümanlar işin on olmagyny islesen etmeli işler var. Etjek işini bismillah deyip Allah Teala'nın adı bilen Allah Teala'dan yardım dilep başlamaly. Sonra Müslümanlar ol işten öň, ol işi bilýän kişiler bilen istişara, maslahat etmeli. Ve sonra istihara etmeli. Yani istihara namaz kılıp Allah Teala'dan ol işin senin üçün hayırlı bolsa Allah Teala'nın yeňletmegini, bereketli etmegini, eger senin üçün hayırlı bolmasa qowluk bilen senden ol işi uzaklaştırmagyny dilemeli.
we dünýäwi taýdan etjek işin sebäplerini tutmaly, aklyňy ulanmaly. Mysal üçin ulagyň döwülse, ulag usta gitmeli. Sen ulagyň döwülse, maşynyň döwülse, Dawud peýgamberiň näme dahaly bar? Barzah alamynda cennetde Dawud peýgamber aleyhisselam. Sen maşynyň bilen näme dahaly bar? Sen maşynyň döwülýände başga da müňlerçe, ýüzlerçe kişiň maşyny döwülüp dur dünýäde. Dawud peýgamberiň näme dahaly bar ona? Ya bolmasa özüň okumaýan bolsaň, ýalta bolsaň, plan piriň Necep babaň saňa näme dahaly bar? Ya okuyamasaň baş üstüne geçecek bolsaň menden dileň diýip durm peýgamberler. Diýmek musulmanlaryň islenlik işte üstünlük isleseň, işiň oňuna bolmagyny isleseň, dünýäwi taýdan sebäbini tutup Allah Teala'dan ýardam dilemeli we netijesi seniň üçin isleýişiň ýaly bolsa da, bolmasa da takdire razy bolup Allah Teala hamd aýtmaly. Musulmanyň işiniň başam Allah Teala'nın ady bilen başlamaly. İşinin her yerine Allah Teala'dan yardım dilemeli ve sonunda hem Allah Teala hamdü sena aitmeli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih Müslim'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde diye ihris ala ma yenfa'uka ve esta'in billah. Özüne peyda berjek işlerde ihlaslı ol, gayratlı ol diye. Vesta'in billah ve Allah Teala'dan yardım dile diye. Diýme dünýäden gaýdam soň menden yardım dileň, menden medet dileň, pihirlerden dileň, awliýalardan dileň diýme Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Vesta'in billah, Allah'dan yardım dile diye. Ve la ta'ciz, ecizleme diye. Ve in asabaka şey'un fela taqul law anni fa'altu kana kaza ve kaza, walakin qadarullahi ve ma şa fa'al. Ve şeyle diýme diye bir iş eden soň o da isleýişiň ýaly bolmasa, men şeýle eden bolsam, eger şeýle eden bolsam şeýle bolardy, beýle bolmazdy diýme diýe. Netijesi isleýişiň ýaly bolmasa, ay eger şeýle eden bolsam beýle bolardy, şeýle bolardy diýme, eger diýme diýe. Näme diýdi? Qadarullah, Allah'ın takdiri ve ma şa fa'al, Allah isläni edýär diýip aýt diýe. Musulman doganlar dinne bir iş etjek bolsak, hukman, Kur'an ve sahih hadisleri delilimiz bolmaly. Yani din adyna ibadet diýip, sowap diýip bir iş etjek bolsak, kellämiz aşajagan bolsak delilimiz bolmaly. Kur'an we sünnetden, sahabalardan, dört mezhep imamlarymızdan. Öz kellämize görä, düşünjämize görä asly we esasy bolmayan hekayet, rowayetlere görä, ay bu da sowap, buna ediber, ay näme diýip bilmeýäs. O din bolmaýar öz kelläme görä. Hekayetler bilen asly esasy bolmayan zatlara görä eýerjek bolsaň ol din bolmaýar. Gelsek Kur'an-ı Kerim'e, gelsek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sahih hadislerine, Kur'an we sünnette kıyın ýagdaýda kalsan, işin oňmasa plan peygamberden, weliden medet dile diýip delil yok. Ya Allah Teala diýmänler menden dile geçecek wagtyňyz ötüp geçen plan peygamberden, welilere ýalbaryň, olardan dileň, olaram menden dilep bererler diýmänler. Yekece hadisem yok, yani yekece ayetem yok, Kur'an-ı Kerim'de yarım ayetem yok. Bar diýen çıkarsın. Diňe wesile ayeti ba getirip şonu öz kellelerine göre düşünürýärler wesile ayetini. Allah Teala diýär, Allah ýakynlaşmak üçin wesile gözlen ayeti. Allah Teala ýakyn bolmak üçin amal gözlen diýmek ol dogry tefsiri. Bular alıp onu öz kellelerine göre düşünürüp hawa wesileni öz pirlerine ýorgatýarlar. Nämemiş o wesile diýmek? Yani pirlere gidin diýmek diýe, ölüň çağırmak diýe. Yalan sözleýärler. Öz kellelerine göre Kur'an tefsir edýärler. Kur'an'ı açık aydın getirin, yekece delil getirin. Allah Teala bir yerde diýsin, ölülerden yardım dileň, peygamberlerden medet dileň. Maňa sığınjak wagtyň olara ýalbaryň, olar menden dilep bersin diýip yekece ayet getirin. Yekece ayet, birce ayet. Hiç getirip bilmersiňiz. Kur'an'da yok beýle. Sahih hadiste de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hiç yerde diýmändir, men dünýäden gaýdam soň menden medet dileň. Dar ýagdaýda galsaňyz menden medet dileň diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýmändir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala vahiy edýär, ammatynyň başyna geljek kynçylyklar, darunlar, her hilekkä kyn ýagdaýlaryň boljagyny Peygamberimiz habar beripdir. Emma şolaryň hiç birine diýmändir, menden ýardam dileň, menden medet dileň. Diýmändir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bar diýen getirsin yekece hadis. Yekece sahih hadis getirsin. Ya da Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in dünýädäki cennet bilen buýuşlanan sahabalary bar. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anh. O ansan sahaba musulmanların diri ka cennetle buýuşlanýar. Yani %100 nun götürüm garanti sen cenneti diýilen diri ka ýaşap ýörkä ýam cennetle buýuşlanan. Şolaryň hiç biri, şu sahabalaryň hiç bir diýmänler aýny biziň ýerimizden belli boldy. Anyk biz cenneti biz ölemizden soň bizden medet dileň, kömek dileň.
Bir kömege çağırın, ya olmasa bir de yalvarın ruhumuza, bir de Allah dilep berel diýmendir. Hiçbiri. Ki bugün kunna adamlaryň oňuna pir diýip öňe surulýan adamlaryň intek näme belli däl. Cenneti mi cehennemi mi o tarapda belli bolýar, bu taýda belli däl. Köpüsi ehli bid'at dine ters zatlar edip, olara weli pir diýilmeýär, dine şeriaty ters hereket edýän adama näçe onu gowwarsalarym, öwselerim, tarapdar köpem bolsa ol hakyky ewliya pir bolup bilmeýär. Şeriaty ters hereket edýän adam. Köpüsi pir diýip buranyň maşenik adam allap burun. Pir näme men ol ewliya men peýgamberiň nesli diýip adamlar çurkap buran adamlar Türkiýede näçe ustaçyly. Ha näme boldy? Bu pir diýip biziň öňümizde goýulýan adamlaryň tek näme belli däl. Nirede tek o tarapda haýys tarapda boljak belli däl. Emma %100 mun götürüm cennetidegi belli bolan sahabalar diýmenler biz ölüm soň bizden dilen bize yalvarın medet diýin diýmenler. Ve Kur'an-ı Kerim'de musulman doganlar ve sahih hadislerde bize musulmanlara yeketek Allah Teala sığınmalygymyz. Her ýagdaýda, dar ýagdaýda galsagan, başymyza kynçylygam gelse, bir Allah Teala sığınıp, bir Allah Teala ýalvarmalygymyz, bir Allah Teala'dan ýardym dilemeligimiz öwredilýär. Ve Allah Teala'dan başka zatlara sığınıp, Allah Teala'nın elinde bolan zatlara Allah Teala'dan gayrısından dilemeli däldigimiz öwredilýär. Misal üçin Kur'an-ı Kerim'in 1. suresi, Fatiha suresi 1. sure 5. ayetinde Allah Teala bize şeýle öwredýär. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Biz dine sana ibadet edýäris, ey Allah Teala biz dine sana ibadet edýäris we dine senden medet ýardym dileýäris diýip Allah Teala bize diýmekligimizi öwredýär. Yani Türkmençe tercüme etsen Arapçadaki manin güçlülüğünü berip bolunak. İyyâke diýe, iyyâke. İyyâke näme diýmek? Ýalňyz we yeketek sana diýmek. Ýalňyz we yeketek sana ibadet edýäris we ýalňyz we yeketek senden ýardym kömek dileýäris diýmek. Ýene de Allah Teala Neml suresi 27. sure 62. ayetinde diye emme yucibul muztarra iza da'ahu ve yekşifus su'a ve yec'alukum hulafa'al ard ilahum ma'allah qalilan ma tezekkerun. Kyn ýagdaýda galan kişi yalvaryp doga dilek edenne dilegini kabul edip onun ol kynçylygy aýryan kim? Ve sizi yer ýüzünde halifeler edip goýan kim diýär Allah Taala. Yani sorak berýär akylly adamlara, pikirlenip bilýän adamlara sen kyn ýagdaýda galyp doga dilegeseň, medet dileseň, ýardam diýseň, sen dadyň ýetişen kim? İmanly adamyň akydasy dursa adamyň berjek jogaby belli bir Allah Taala. Ýene de Allah Taala diýär Ra'd suresi 13. sure 14. ayetinde lehu da'watul hak. Hak doga dilek Allah Taala mahsusdur diýär. Wellezina yed'una min dunihi la yastajibuna lahum bi şey'in illa kabasati kaffayhi ila al-ma'i liyablugha fa wa ma huwa bibaligh. Diýär Allah Taala diýär olaryň Allahdan gaýry doga dilek edip duran zatlar diýär olaryň dileklerine jogap berip bilmezler. Bularyň misaly diýär suwa elini uzadyp durup suwun agzyna gelmegine garaşýan ýallaryň misaly diýär. Şolaň ýal bulan bolup ýörşi diýär Allah Taala. Özünden gaýra doga dilek edip ýalbaryp ibadet edýänlere Allah Taala misal berýär. Yani bir adam suw sap duran bolsa suwa seredip elini uzadyp agzyma gelaýda diýip ýalbaryp dursa suwun agzyna gelermi? Ene Allah Taala'dan gaýry doga dilek edip ibadet edýänleriň misalym şeýle diýär Allah Taala. Ýene de Allah Taala diýär Araf suresi 7. sure 55. ayetinde ud'u rabbakum tadarru'an we khufya. Rabbuňyza ihlas bilen ýalbaryp ýakaryp we ýuwaşdan içiňizden dilek edin diýär. Allah Taala diýmeýär peýgamberme ýalbar, peýgamber medet çağır, ewliýalar medet diýin, olar ýardama çağırın diýmeýär. Ud'u rabbakum, Rabbuňyza doga dilek edin, ondan dileň diýär. Ýene Allah Taala diýär Araf suresi 7. sure 180. ayetinde "Velillahil esmaul husna fad'uhu biha." İn owadan atlar Allah Taala'nın kydyr. Siz Allah Taala ol atlar bilen dilek edin diýär. Allah Taala'nın Kur'an we sünnetde bize habar berilen 99 sanaky gözel atlary bar. Şol atlar bilen musulman adam Allah ýalbarmaly. Rızk gerek bolsa Razzaq diýmeli, çağı gerek bolsa ýene şoňdan ýalbarmaly. Keseline şifa gerek bolsa Allah Taala'nın şifa berje ady bilen ýalbarmaly. Allah Taala şeý diýip ýüzlenmeli. Yok plan çağı gerek bolsa plan pir, işiň oňuna bolmajak bolsa plan pir, maşynyňda bolsa plan peýgamber, onuň daýhançylyk bolsa plan pir. Bul Kur'an sünnetde ýok, musulmanlar gonur. Allah Taala açyk aşkar diýär: "Velillahil esmaul husna fad'uhu biha." In owadan gözel atlar Allah Taala siz Allah Taala şol atlar bilen dilek edin diýär.
Yine de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerine diye Tirmizi'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye leyse şey'un ekreme alallahi Allah Teala mined dua. Allah Teala'nın katında diye dua dilek etmekten kıymetli, hormatlı zat yoktur diye. Yani sen elin açıp dua dilek ediyen, şu sen hem ibadetin hem Allah mehteşdini, Allah Teala hem işe mehteş olup duranın öz ecidliğini boyun alayan. Allah Teala'nın katında şu sen bendeliğini alıp, bendeliğini boyun alıp Allah'a yalvarıp durmağın, bizim Müslümanların Allah'a şeydip yalvarıp durmağımız Allah Teala'nın katında neyme? Kıymetli zat diye. Yine Allah Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye yine Tirmizi'de Ebu Hureyre'den rivayet ediliyor bu hadisem. İnnehu men lem yes'elillah yagzab aleyh diye. Kim Allah Teala dilek etmese Allah ona gazap eder diye. Yani bir benneden bir daha sorap dursan insandan kahar ediyor da bir sorusan iki sorusan ahir neyme? Yüzün sarılacak bir daha edecek. Ama Allah Teala'dan dilemesen Allah Teala gazap ediyor. Çünkü bizim eyyamız rızkımız veren ol. Biz benneler ona muhtaç. Biz hemişe Allah Teala'dan hem dilek edip Allah'a yalvarıp durmalı. Sahih Muslim hadis kitabında Ebu Zer el-Gifari radıyallahu anh'tan haber verilen kutsi hadiste, kutsi hadis diyenimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah Teala şey dedi deyip aydın hadisi. Sonra diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala ayıttı diye ya ibadi kullukum zallun illa men hedeytu festehduni ehdikum. Ey bennelerim hem bana adaşıp görünsünüz. Menin doğru yola salanlarımdan qalanınız adaşıp görünsünüz. Şunun için menden doğru yol dileyin, siz doğru yola salayın diye. Ya ibadi kullukum cai'un illa men et'amtu fastat'imuni ut'imukum. Ey bennelerim, menin rızk nasip edip doyuranlarımdan başka qalanınız açsınız, menden rızk dileyin, menden taamınız dileyin diye siz doyurun ya Allah Teala. Ya ibadi kullukum aalin illa men kasawtu fastaqsuni aksukum. Menin eşik nasip edip, libas nasip edip giyindirenimden qalanınız yalanırsınız, eşiksizdiniz diye. Menden libas dileyin, libas nasip etmemi dileyin, sizi giyindirin ya Allah Teala. Yine de diye ya ibadi innekum tuhti'una bil leyli ven nahar ve ana aghfiru'z-zunuba cemi'a fastaghfiruni aghfir lakum. Ey bennelerim siz gece gündüz yanlış ediyorsunuz, gece gündüz günah ediyorsunuz. Menden bağışlanma dileyin. Ve ana aghfiru'z-zunuba cemi'a men ahli günahlar bağışlayarın. Menden bağışlanma dileyin siz bağışlayın diye. Kafir bid'atçılar diye da ay biz günahkar, biz gün çıkıp bilmeyaz näme yalan gurrun. Allah Teala diye günahkarım olsan bana yalvar diye. Çünkü günahını ben bağışlayan diye. Yine hadisin devamında diye ya ibadi law anna awwalakum ve ahirakum ve insakum ve jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataytu kullu wahidin mas'alata ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqasu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Ey bennelerim diye sizin önkü geçip gidenleriniz ve sonku gelecekleriniz, insanlarınız ve cinnlarınız, ahliniz bir düz meydanına cemlense diye. Ve ahlisi birden menden dua dilek edip menden dileseler, men olorun her birinin dileyen zatını bersem, ol beren zatlarım menin katımdakıdan, menin katımdaki hazinelerden denize salıp çıkarılan inganın denizden hiçsat kemeltmeyişi yali hiçsat kemeltmez diye. Demek ne ama? Her bir yağdayda biz Allah Teala yalvarmalı. Allah Teala diye hemmeniz gelip geçen hemmeniz ınısınız o cınsınız, hemmeniz ınısçınız, insan oğlu cın, hemmeniz dilek etseniz, hemmenizin dileğini bir salimde beren kabul ederin diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de gelen hadisinde İbn Abbas'a radıyallahu anh'a şöyle diye. İza sa'alte fes'elillah ve iza ista'ante festa'in billah. Ey İbn Abbas diye. Ey oğul ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas kişilerken ya gulam deyip başlıyor hadisin başı. Ey oğul ya bir zat dilesen Allah'dan sonra. Yardım dilesen Allah'dan dile diye. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem deyip biliyor ey İbn Abbas ben dünyadan aydım son beni kömeğe çağır, bana medet di ya sahabalarımı çağır deyip biliyor ya uzakta darda kalsan bana yüzlerini deyip biliyor deymendir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ne mi deyiptir? İza sa'alte fes'elillah sonrasan Allah'dan sonra ve iza ista'ante festa'in billah yardım dilesen Allah'dan dile deyiptir. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Bukhari'de gelen hadisinde diye men mata ve huve yed'u min dunillahi nidden dekhalen nar. Kim Allah şirk koşup Allah Teala'dan başkasına dua dilek edip ölse, tövbe etmen ölse diye cehenneme girer diye. Allah Teala Bakara suresi 2. sure 186. ayetinde diye ve iza sa'alaka ibadi anni fe inni qarib ucibu da'vete da'i iza da'an. Allah Teala diye unsur Müslümanlar onlar. Bennelerim ey peygamber diye Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yüklenip ey peygamberim bennelerim senden men barada soru sorar men olara yakinlerin
Maňa dilek edenin dilegini kabul edýärin diye. Bundan öňki ayetlerde Allah Taala Peygamberimize diye senden şu barada sorasalar sen aýt diye. Senden plan zat barada sorasa sen aýt diye. Yani sen aýt diye onu sorun. Bundan öňkilerde sen aýt diýip aýdy. Emma doga dilegi gezek gelende musulmanlaryň Allah Taala Peygamberimize aýryp sen aýt diýen ok. Bennelerim senden men barada sorasa diye sen aýt diýen ok. Näme diye? Fe inni qarib men olara yaqinlyryn. Men olara yaqinlyryn diye. Yaqinlygy näýlik? Ujibu da'watud da'i iza da'an. Menden dilek eden wagty dilegini kabul edip oturýar men Allah Taala. Ha diýmek näme eken musulmanlar Allah Taala biziň äşgarymyzy we gizlinimizi, pikirimizi, pikir etjek zadymyzy, geljegimizi, geçmişimizi hemme zady bilýär. Bizi bizden gowulýar, biziň kalbymyzdakyny geçeni bilýär. Şonuň üçin musulmanlar hemişe Allah Taala sığınmaly, Allah Taaladan ýardam dilemeli. Allah Taala ýalwaryp gezmeli, günahkarym bolsak Allah Taala ýalwarmaly. Çünki Allah Taala günahkarym bolsaň toba etsen, günahlarını boyun alyp Allah Taaladan bagşlama dilesen Allah Taala günahları bagşlaýar. Allah Taala hemmemizi hak bilip onu eýermeklik meselesini, batylym batyl bilip ondan uzaklaşmaklyk meselesini. Alhamdulillah rabbil alamin.